Salam hormatly adamlar, akşamınız hayırlı olsun. Görüşüňiz ýaly suratdan da görensiňizdir. Bir alawaýly meselemiz var. Alawaýly meselemize gurrun edel diýdim. Indi täze Türkmenistany gurmak uğrunda alınıp barýan işleriň içinde bir bölegem ýa-ni köne häzirki şu wagtda Türkmenistan diýip adlandyrylýan ýagdaýa ýakyndan syn etmeli. Sebäplerin, ýa-ni täze Türkmenistan gurýanlygymyzyň sebäpleri häzirki Türkmenistan bilen baglanyşykly. Gaty ýakyndan. Indi bir alawaýly mesele bar diýdik. O alawaýa bir ýakyndan seredeliň. Şeýlerek bir neme bar da illeşler. Ona näme diýersiňiz? Şu görýäniňiz Türkmen edermen medal diýe. Türkmenistanda hakykatdan resmi taýdan berilýän bir medal. Bunu bilýäňizmi? Hakyky resmi taýdan berilýän medal. Ýöne medalyň üstüne seredim. Näme surat var? Ýa-da şekli var diýelim. Alawaýyň. Ya da alawaý diýmeli biz buna. Da it diýeli. Itin şekli var. Bu taýda görýänimiz it. Öň tarapy, arka tarapy Türkmen edermen medaly. Bulam ýanky alawaýlaryň assosiasiýasy degişli näme bar. Indi alawaýlaryň assosiasiýasyndaky surat gelýär. Edermen Türkmen diýip medal döredilýär. O taýda da edil şu alawaýyň şekli var. Näme diýmek bolýar? Ýene ýakyndan seretsek ýanky Türkmen edermen medalynyň içine surat şeklinde. Ýene ýyldaşlar, siziň pikirleriňizi alaly şu taýdan. Pikirinizi aýtsaňyz bir ekrana getirip bunu bir wagtga bir wagtyň içinde gurrun edeliň. Näme üçin bir itler assosiasiýasyndaky itiň şekli gelip Türkmeniň edermendigine näme edip medal berýär. Da bunun nämesi gaty aňsat eksperiment geçirýärler we keýip alýarlar bundan beýleşler. Indi kim eksperiment geçirýär, kim keýip alýar? Bu ýagdaýdan. Soramyz. Gaty analitik bolmalydyr, ýa-ni bir zat bar bolsa näme üçin bar, kim tarapyndan bar, kim üçin bar diýilen sorap bilmelidir. Onda soraýas bu Türkmen edermen medaly bolup bilermi? Bolup biler. Aýdaly Rus edermen medaly bolup biler. Başga ýerine o edermen medaly bolup biler. Ýöne näme üçin itiň şekli var. Indi edermenlik diýende meniň aklyma gelýän atlar bar da, Seýitnazar Seýidi ýa-da Görol desany. Dogry dälmi? Edermenlik diýende meniň şo zatlar, şo şahsiýetler aklyma gelýär. Alawaý aklyma gelen ok hiç bir wagtda. Alawaý şu ýagdaýda akly gelip biler. Illeşler. Olam nähili ýagdaý bolup biler diýip sorasaňyz. It bir eýesi bardyr itiň. Itine seredip näme diýendir de. Bilmedim ýa-ni goýunlary, mallary, sürüni goraýan bolsa. Şoňa bilmedim möjek bilen urşandyr ýa urşýandyr. Ýa-ni edermenlik nemesi berip bilýär-de bir çopan bilen itiň arasynda bolup biljek bir ýagdaý da bu. Ýani çopan bilen itiň arasynda bolup biljek ýagdaý. Ýöne bir milletiň, bir ýurduň nemesinde edermenlik ady gelen wagtda itiň nemesi gelmeýär. Biz şundan bilemiz ok, ýani bizim alawaýymyzyň bir nemämizde edermenlik ýeri barmy? Seýitnazar Seýdiňiň ýanynda bir alawaý barmydy? Bar olanda da Seýitnazar Seýdiňi geçip alawaýa gidilmeýär.
Ya Göreoğlu'nun yanında var mı de. Biz hemmesinin yanında at var deyip biliyoruz. İyin berkisi de. At var yani. İti bilemiz yok. Göreoğlu'nun hem atı var deyip biliyoruz. Hatta atlarının atları hem var. O menşuat yardım ediyor yok. Yani bilyen ildeşlerimizin yazsın. Emmecesinin atları var. O, atı olanda da yani böyle o atı var deyip atı koyal deyip neme gelse aklınıza. O, yine de koyulan o Seyit Nazar Seydi ya da Göreoğlu ya da başka şahsiyetler var. Onların üstünden atlayıp geçip atı yani bir hayvanı koyup bolan ok. O, demek o bizim bu nememizde yok, haysiyetimizde, e, medeniyetimizde de yok, derp desurumuzda da yok. Yani bir adamın boynuna itin medalını takma medeniyeti yok bizde. Yani takıp görürler. O, ha, dine o değil. O değil. Yine şunun yaz buraya dayan var iyileşler. Buna ne mi demeli? 6 metrelik it heykeli. 6 metre büyüklüğünde. Altın çaylan diyeler. Belki bayağı bolup biler bilemiz onun çasını. Neticede it nemesi. O. Şimdi iyileşler bu tayda neme vardır. Yine Kurbanulu it var da aydım aydım kitap yazıyandır öz iti. Atan var yani item vardı. Nemçin ettiriyorlar. O, Orslara çopan, bulam it, bizem rahat bolyas yani halk rahat olya. Rahatam sürü demek. Otlu dilyan canlıların demesine rahat deyip aytılıyor. O İbranice dilde, Arapça dilde de var. Şeyler bir yağday. Bir itin heykeli açılıyor. Yani hiç kimden ses çıkan yok. O ses çıkmayan tarafını o düşünükle 30 yılın içinde soğutsuz edildi, yeniden edildi. O ses çıkmayanlar. Yani e, bir adam, iki adam, üç adamdan ses çıkmalı. Bizim yerimize dışarı yurttaki ehli e, haber veren nemeler değil de platform olur. Hem mesela Börköz'de itin heykelinin açılandığını. Şu zat yani bir milletin namusunu ya da bağırlığını üstünden depelemeyen olsa şu zat havara çıkmayadı. Yani çıktı. Bütün dünyada çıktı şu zat biliniyor. İtin heykeli. Ve Türkmen düşünen okuma. Kurbanulu o it bizem rahat yani sürü. Otlayan sürü. Putin'em itinem sürüyün meyyesi. Başka bir neme düşündürücü yok. Indi näme üçün ediyorlar buna? Dilen sonra olmalı da. Orada mı? Näme üçün ediyorlar? Hmm. O iyileşmiş rayet demek deyiptin hayvan. Yani otlayan hayvanlara otlamak nemesinde Yevreylerin dilinde raeh deyip bir söz var. Yani çopan demek. Yani bir şol dillerin şol Mesopotamya değil ya da dillerin bir hasiyet var. Yani sözlerinin yütküşük yani düzülüşü başkaçarak da Arapça bilen yankı ikisi menzeşi hatta Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor ra'ayna deyip yankı bizi otlot diye yani aslında o taydaki düşündürülecek olan zat bizi önkülerin aydışal otlot deyme bize yol görkezenlerden bol diye niyalak bir manida bir ayet olmalı. Benim yadıma düşüyor. Seyreden ok. Eee, hatta bir komentariyat aşağıda yazıptırlar bir iyileşmiş önkü nemelerde. Şeyler bir yağday. Yani Eee, hatta Osmanlı yankı
Slavarlarına da seyretseniz hatta koşkularda da var. Bir koşkuda da okaptım ben köp yıl bundan. Nemeler e, hayvanlar otlap ýör diýen ýalak manyda bir koşku geçýärdi. Şeylerek bir ýagdaý diýilýär. Yani bu zatlary yani akıl etmek, akıl yetirjek bolmak çılçırımlı bir zat değil. Hemme zat ortada dur. Dine bizde yeterli maglumat yok, o bilgi yok. Şu sebepten yoktu diyelim. Şu at var. 2 yıldan er var. Ne için ediliyor bu zat? Yani Türkmeni bilimsiz, ılımsız koyuyorlar. Ondan sonra it demedip üstünden gülüp görürlerdi. İtin yani it medalında kıyarlardı. Onun etdiýänliginiň nemesi kän wörkezlik ýyldaşlar ýa şu taýda diňe neft gaz rezerwleriniň nemesi bardy şu taýda. Sanlar, maglumatlar bar. Bunu internetden hem ýerden alyp bilýäňiz. Ya şu taýdan biriktirip bir araya getiripdik. Bundan 1,5 ýyl ozal şu kanalda düşündiripdik ýa Türkmenistanyň baýlyklary ýa gazımız var deyip aýdýasa, näçe var, nerelerde var, o näçe pul edýär. Indi diňe serediň ýol ötende 20 trilyon metr kubçel tebii gaz var. 20 milyon metr kub ýyldaşlar gaty ullakan. Yani diňe Türkmenistanyň özüne 1000 ýyllap geçecek. Aşağıda da o pulu var. 3 trilyonun üstünde 3 trilyon 114 milyar pul var. 3 trilyon. Diňe ýol ötende. Hazar dengizinde var. Lewap taraplarda var. Aşgabatyň etraplarında var. Ondan soň Nevit var. Galan bu jemi. Indi şu taýda da Türkmenistanda 352 milyar ýa 353 milyarda ýakyn satylypdyr. Yani Türkmenistan üçin nähil diýseniz häzir Türkmenistany häzirki ýagdaýynda ýene şu häzirki hem diýmeli 2-3 ýyl mundan öňki garyp ýagdaýynda ýaşatsaňyz şu pul bilen ýanky çep tarapda duran vardır aşağıda jemi 353 milyarda yakın. Şu pul bilen yine de 90 yıl 100 yıl diyelim tegelikle alalım. 100 yıl yöretip bolýar Türkmenistany. Bizen tek 30 yıl nerede bu pullar? Bu taýypda da ýanky sağ tarapda da entek çıkarılmadık ve diňe ýol öteninki. Beýleki 2-3 nemäni el almadyk. Hazar dengizinde de wagty ullakan rezerw var. Nerede? Ýyldaşlar hem yani soramalar gazımız var diýäsde. Näçe gazımız var, näçe pul edýär? Trilyonyň yani näçe diýene bize ýa gaty kän görkezlikde. Yani şu zatları düşünmeseňiz täze yani vurulmaya tersine aydalı şu zatları düşünseniz täze Türkmenistanyň öz urulýar. Yani öz bolýan nämäni biz halaýasa, doğru değil mi? Türkmenler ol. Şeylerek bir ýagdaý. Davraý var Türkmende, itçe davraý galmady diýär. O hakykatdan hem şeylerek taşar ýurtda Türkmenleriň ýagdaýyny görýäs. Ýurdun içindekiler hem şeylerek ýaky. İtem bir belli bir derecede öz avraýyny goraýa. Indi Türkmenistanda näçe o pul var ýa galdy entegem bar diýip sorajak bolsaňyz şu pullara hem koşsaňyz özüňiz işleseňiz gazy bolşýaly o gel özüň gaz o al git diýip ýa Hytaýa gaz satyşyny ýaly däl de Norwegiýanyň gaz satyşy ýaly. Norvegiýa öz gazya, öz tapya, öz geçirýär, öz çıkarýar, öz satýar hemme zatyn. Edil şonu ýaly ýagdaýynda satanda 20 trilyon iň az.
Türkmenistan'ın 20 trilyonluk baylığı var. Bu zatları sormalıdırsa doğru değil mi? Rayet deyip gezmeli değil de biz Türkmenistan'ın rayet deyip yani katı gülkünç illeşler rayet deyip aytmak rayet demek otlayan hayvan demek. O Niyazov yöne yaraydan ok ol neme 5 milyon koyunum var deyip. Şu wagtlar şoňa rayet sözünü tanıştırıp beren wagtlary Hramflaryň. Yani nireden gelýänine. O köp aýtdyk ýene de o aýdaýyn. Hramfdan gelýär o sözler. Ondan rayet diýen söz barmydy? O Niyazowyň o meniň 5 milyon goýunum bar diýen wagtlary girizlendir rayet sözü. Şo döwürlerde. O illeşler ine şeyler bir ýagdaý ortada. Uzady düşünmek bize değişli, yanlışlarını düzeltmem yine de bize yani Türkmen halkına değişli. Hemmez adam bize değişli yani dışarıdan bir yeri gelip düzeltip berer değil, bir yeri gelir sizin gazınızı alır gider. Yine hazır ors alıp dur da yine yol ötendeki şu gaz 20 trilyon metre kub gaz kim çıkar ya? Dimitri Firtaş diye Gazprom'un nemese gazım geçirip berýän bir kampanya diýeli. Gazprom'un gazyny geçirip berýärmiş. Nira geçirip berýär? Ýewropa geçirip berýär. Ýewropada nira gidiýär o gazlar? Polşa, Ukraina, Türkiýe. Soň şu taýdak Moldowa ýene näme şonuň ýaly ýurtlaram bar. Kiçili ululy, ýani Balkan döwletleri diýeli. Yani biz Türkmenistan'da gelip bu taýa öz gazymyza pul töläp Türkiýede, Polşada, Ukrainada ýaşap ýörüz. Şu ýol ötendäki gazlar şolaryň hemmesi. Näçe ýurda gaz bilen üpçün edip durdy orda mı? Pullar nereye gidiyor? Şeyler bir ýagdaý illeşler buna pikirlenmeli. Täze Türkmenistanyň düzetjek zatlar şular. Näme diýip sorasalar şu zatlar. Bu gaz diňe bizinki däl ýa-ni şu wagt ýaşap ýören canly Türkmenlere değişliler. Bundan soňky dowuljaklar var. Olaryň hem haky var. Ondan soňky dowuljaklar hem var. 300-400 ýyl mundan soň ýaşajak bolan türkmenleriň hem haky var bu taýda. Nemetmen ýa-ni şu wagt ýaşap örenler diýende. Gaz bizinki diýip ýa-ni hondan bäri bolmana gerek ýok. Goşa turnak içinde aýdýan düşnükli olar ýaly. Bundan soňkylaryň hem haky bar onuň içinde. Sen bunça gazy ýakwan bilen ok satyp pulny karşylawan bilen ok. Bu gazlar näme üçin daşar ýurtdan gelenleriň elinde diýip sorasaňyz. Türkmenistanyň nemesi ýok, hazynasy ýok. Türkmenistanda hazyna ýok. Ähli ýurtda ýurtlaryň ýeriň aşagyndan çykýan baýlyklary hazyna değişildir. Yani barlygy belli bolanam, barlygy belli bolmaýanlaram. İleriki 100 ýylyň içinde ortağa çykjak baýlyklaryň hem mejesine eýýäm hazyna başyndan eýe çykýandyr, el goýýandyr. Hazynada durýarsaň o zatlar. Yani hazyna ýesi, o hazyna diýende içinde pullar, altynlar bolýar diýip pikir etmäň. Ýeriň aşagynda duran adam özüne propiska edýändir. Türkmenistanyň hazynasy barmy? Ýok. Banky ýok. Türkmenistanda hazyna nerden bolsun? Bank ýok. Şeýle bir ýagdaýda illeşler. Ödüm ýanky düşnükli bolýandyr. Ine şu sebäple Türkmenistan ähli baýlyklaryny ele alsaňyz 20 trilyon var. Bizim habarymyz ýok. Özümizden 5 milyonjuk diýip aýdaýyn.
4 milyon yani. Türkmen halkı 5 milyona yeten ok. Aa, 20 trilyon dolarlık diyelim. Türkmenistan'ın baylığı var. Onun yerine de Edermen Türkmen Alavay medalı. Gülyeler bizim üstümüzden gülyeler başka zat değil bu. Alavay'ın bir şekli olan medalı takıp Edermen deyip ad verer mi? Ve şeylerek iyileştiler. Bir sorunuz nemeniz var olsa bir 5-10 minut fikir alışveriş edip biliriz. Aa, aa. Ya bir ildeşimiz nemesini yazıptır da. Ya ben gowy edip düşünürüp bilmedim şu tayda. Ayıptır. Okap demedeyin yine. İt ve pahalı olanlığı için alan değil midir diye yani Türkmenistan'ın hazır Koşodurna içindeki hükümet değil yani. Rus tarafı ve pahalı. Şonun üçindir diye. O Kurban ulayın hakikaten hem it nemesinde görüyorlar. Ya bunun ýaly gowy it e, Rus demesi için yani Putin'in Kremlin için tapmak katı kıyın. Alternatif olsa o çalışardılar yani çalışıp bilmediler. E, gücük getirdiler onun yerine. İten bari yani bilýäňiz. Şeyler hak ýagdaý. Yani şunun ýaly baba düşündürüş geçmesek o başkaça köp adam düşünen ok. Yani Türkmenler itçe de görülen ok. Kurban ulu itçe görülýär. Türkmenler raýat hökmünde görülýär. Şeyler hep bir ýagdaý bu taýda. Hmm. Başka başka ullakan bir pikir ýok, ýazylan ok. Onu şu taýda jemläýeli, iýleşler. Bary men Riska aýdyp geçmek istedim. Bir ýetgeçik pikir bolsa, 5-10 minutdan pikir alışverişini ederdik. Onda sağ olun, iyileşler. Dinläriniz üçin hava videonu ýaýradym. Bu sizin üçindir ýa-ni özüm üçin bolsun ekrana çıkarmaýan. Ya da bizim daş döwremizdäki bilýän adamlar bilýär. Olar üçin hem çıkaramyz. Bilmeýänler üçin çıkarýas. Şolara bir şekilde yetirilmelidir. Hmm. Bir soru var. O 8 burç nämäni aňlady ýa-da 8 burçy biz öňräk aňladypdyk. 8 burçluk Seljuklu döwletinde bäri gelýär. 8 burçyň 8 manysy bolmaly. Ýani döwletiň sütünleri diýip aýdaly. Döwletiň sütünlerini 8 burç bilen beýan edipdir. Seljukluda döwlet nemesi gaty öňde durýar. Da öňde durmagyna garamazdan hem ýykylýar onuň daşky faktorlar hem bardyr. Mongollaryň gelişine var, ona da dengelýär. Umuman döwlet bilen ýakynlygy var. Ýöne bunu bu taýda ulanýanlar goýýan däldir. Bu taýda ulanmasyna hem hawa hiç hoş däl. Seljuklu döwletiniň bir doktrinasyny alyp hawa ortasyna da itiň nemesini goýmak gaty neme. Türkmen milletine ağır değmeli. Ağır değmeye düşünemez o. Düşünmesen hiç zaten ağır değen yok iyileşler. Neme deyip bir söz vardır. Az bilsen neme diye arkayına yatyan diye şöyle bir söz vardı. Az bilen arkayına yatar diyen yani. Ya iyileşler. Şeyle yani az bilsen
yanlış ya. Yok bolup bilýärdi netijesinde. Elmi dama köp bilmelidir. Bolýa, onda sağ olun ýyldaşlar. Dinläňiz üçin sağ olun. Köp. Ýene-de soňky çykyşlarda görüşýänçe ýa başlarsynız. Sağ olun.